Bir darjan sen onu garaş, men şertnamany alyp çykaýyn. Vala. Täze işe de başladım. Fagaman alıp çıktım. Jigib. Gülşirin. Assalamu alaykum. Gülşirin, sen ýangy düşündin. Ýör düşünçeli, ýör. Dostum. Armada. Bar bol gowumda. Oho, tuweleme ýan tanyşyp ýetişdigitmi? Hawa tanıştık. Ay wedir ýetişiklidirler. Men işim çykdy şahara gidip geleýin, wedir sen aýlap görkezä. Ona şertnamany getirip berer. Bol arkay. Dostum. Bolşuna bolan agay. Suw şekdi sana giden nambarynçy suw. Gark golyan çaňçy bolýa şakaýdy. Ýöne beýt ýüklen oturan bir degmen lalla. Bağışlan, ýanşy taýda baragay. Ya bolýa düşündim. Täze iş garaýdan sen. Hawa. Men wezir. Men diýdar. Gören men seni için aylaýyn, için tanıştyrayyn. Bolýa. Ýanky gyýyp kimdi? Ome? O biziň bugaltyrymyz. Ady Gülşirin. Tuğulum. Şal tuğurun ýa da. Ol izin naky çykan gödegrak birem bar. Olam biziň menajerimiz. We Gülşiriniň barmaly oglany. Şogyp men klasaşym diýip aýtdyma saňa. Klasaşyna giýje görüşilýärmi? Sagat akşam 8 nämen giýjesi? Şu kapıdan çıksan men yüzüm görmeýäňmi? Günüňden özüňden sowatýaň meni. Umuman şolar ýaldylar. Ne de işlemeli ýerimiz. Ana oglalaram suwlar gaplap görler. Seni maçyl kömek eder gaýrat et. Namına mal işten soň tapşyr aýyrsyň da. Baran faul köpden rýat. Tamam iş. İncik, sen eýämden işlemän öwüsüň ýok etjen. Yok ağam häzir iş yerime geçecek. Ýöne sizden bir daha sorasam bolýarmy? Aýtdy darjan. Şu sizin bu alçyryňyz Gülşiriniň familiýasy näme? Atjany? Ha, näme ol? 8-nji mektepde okutdam adam. Hawa. Sen bu maglumatlaryny ýüzüni bilýän? Aslında Gülşirin ben klasaşymdy. Ýöne 6-njy klas bol başga mektebe geçirildi. Näçe wagt geçse de hiç şeýle ütkemandyr. Sen onuň gaty görme tanamat diýip. Onuň derdi ýetik. Näme derdi bar? Derdi hol ýörap barýan. Men bärde 5 ýyl bar işläp gelýän. Arslan onuň göwnüne kän degdi. Arslanam menajer bolup gaty ütkedi. Öň gowudy, sadady. Gülşirinem şähersetini gowurýardy. Bir işimize dowam edelim. Gülşirin. Men adym Didar, täze geldim işe. Ogurna bolsun. Menem Gülşirin, şu taýda bugatçyr bolup işleýär. Ýa-ni size suwal gaýdypdym sklatdan. Birden yetmezçilik bolsa men adyma ýazaýarsyňyz da. Bolýa, özçe suwlamam ýazaýynmy? Gülşirin, gaýdan ok men tam. Bu kim? Bu täze gelen. Didar men adym. Benim Arslan, şutan glan menajeri. Tanışanmaşar. Gülşirin, min maşyna. Kän goda düşýän dostum. Düşünmedin mi?
Düşünersin anta. Bolýar. Didar şu täze gelin. Men şunu görmän şunu işte. Hemmesi geldi mi? Hawa, bize täze işgär geldi. Arsan özüm tanıştyrajakmy? Aybibi Kayrova. Örümçülük boyunca menajerimiz. Aybibi Gülşürün. Bu bizim bugaltırımız. Seyran. Sövda boyunca menajerimiz. İsmail İşgarlar bölümü. Tanışanma öğrenşad, bilelikde qow netijeler kazanjaktymydan anýaryn. Köp sağ olun Aybibi. Örümçülükde 70 yıl var mı? Ay yok, hemme zat gowy. Galyny işlerim, ay we tawşyrşdyraýar. Düşündüm. Qow bolsa onu işe başlaýyn. Meni de işiňizde üstünlük dileýän. Seyran qarsın. Dünkü diýelim näme boldy? Häzir özüm guruşaýar. Gözüm görmesin şonu bolýarmy? Düşnükli. Sağ olun. Didar, Ho, garaş bir münt. bolýar. Didarjan näme bilem oqolyn. Sen häzir işgärler bölümine bar. Geleniňe ýaňy eýemir kim aýaga alyrdyň. Baram, bar gaýdaýam. Giýräýin. Başlan. Men işgärler bölümine gözleýärdim. Hawa ştaý. Frada çykaraşma geler ýerine. Eýgilikmi diýdar, işgärler bölümine kepine çağırylmaýa. Näme etdiň? Ay yok, ede işime yok. Hani görürse. Bizi peň alyrjaktyrlar belki. Kallırsalarım bu alsera kömekçi bolmar. Wi näme üçin? Özüň akylly oglany meňdeýän. Hata pesip bilemok. Eger etselerim gaýtam hata bulaşdyraýmasam. Diýdar men seni öň bir ýerlerde görýärdim aýtýan. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Siz arkaýyn gürleşiň, men çykaýyn. Oho. Seni ýokary bilemli. Daşary ýurdun gowuny isledim na. O wahada gutarpsyň. Öýdüň bu iş market alyp. Ýükçü bolup näme işläp bersin. Sen has gowy diýiplerim nafi. Yok ağam, men işim gowuryan. Şu wezipede işim niyetim ma. Öwrenşän şan wagt berse gowulardy. Sen düşünmedin öýgen maňa. Arzan ýerle gidiler. Bolýa, maňa bir minut wagt beriň. Arzam dolyp getireýin. Arkaýyn, arzan doluda getirmäň. Salamu alaykum kaka. Wa aleykümselam. Bir kiçiräçik mesele batda. Ne mesele? Bal düşündüm kaka. Ağam getirenden arzamy. An getir. Salamu alaykum. Bolýar düşündüm. O näyle beýle? Seyran. Çalt gel kabinete.
Didar senekining de anna. Didarjam, näme boldy gowlukmy? Ay yok la käwr ardalara gol çektirdi. Ha. Biz pikir etdik seni işten çıkarandırlar öýtdi. Şeýle de yetişemizok, nähemşe dip berler ay. Davay Didarjan, inden mara uğratmar suwlar yetişemizok. Ýöräler agam. Didar, vicdanly oglanmaýyz ýa. Hawa. Siz men bilenmi ya? Men garşymamy? Siz bilen. Onna diňläň meni gowju. Düşündüňiz dämi? Arslan ol bir hylak bolmazmy? Men sana düşündüňiz dämi diýen? Hawa. Bar işiňiz bilen bol ber. Salamu aleykum ağam. Oho, aleykümselam. Suwlaryňy da getirendirmi? Ha, boldy sen şu taýda oýtdy barak sen. Näme üçin ağam berde goýmaly? Suwlar güni aşagyna durmaly ala. Eş beýlik bilenim şu taýda goýýan, menem şondan aýdaýdym ha. Yok ağamcan. Arkaýyn bolan men magazynyň içine salyp isän ýerine goýup bererim. Ey, sağ ol, taýrak kalın. Bol ağam. Ağam. Ağam şu taýda düşüräýin meni. Yo, bar jakkaryňa çenäke deýin. Ýok ağam men arasda gowadan demal kudaýynden gowsy. Häzir awtobusam geler. Sen arkaýyn işeň bilen boluber. Bol, ýa, sağ aman var. Sağ ol ağam.